بسم الله الرحمن الرحيم. Nifas bir ayalların oğlan yatağından, beçedanından geldiron kan bolkulu ayallar çağı doğandan son, veladattan son ya çağanın köfragi çıkandan son geldiron kanın özüne nifas kanı diye baydılar. Ol ayalın özüne hem nufasa diyor Arabida. Nifas onda ayallar veladet edenden son, doğandan son geldiron kanı ayalların beçedanından geldiron kanı onun önüne nifas kanı diyor. Nifasın az vaktinde, az müddetinde hiç mutayyen bir vakti yok. Ayallar veladet edenden son hiç kan gelmese, kan görmesem imkanı var. Ya bir gün görse hem imkanı var. Hiç ahirin kem vaktinde tayin edilen bir vakti yok. Lekin ahir vakti, köp vaktinin ahiri olsanıyım 40 gün mortkala. Eğer 40 günden son bir ayal tevellüt edenden son, veladet edenden son 40 günlap kan görse, ana 40 günden son kekelen kan ol nifas kanı bolanır. Bazı ayallar veladetten son 15 gün ya 20 gün ya 25 gün kan görür, anından son pak olur. Şu cihatinden nifasın müddeti ol vakti ki kan munkati olsa, ayallar veladet edenden son biraz vakt kan görse, kan munkati olandan son gusül etmeli, namaz ve rozasına devam etmeli. Eğer bir ayal sıkıt etse, çağı düşürse, ve ol çağının bazı uzvi malum olsa, eldir, ayaktır, kelledir, bazı uzvi malum olsa, ana şol bazı uzvi malum bolan düşükten son, gelen kan nifas kanı borkulu. Köfrak ayallar düşürenden son, düşükten son 10 gün veya 15 gün kan görürsen pak bolur. Meğer bir sıktı ki, bir düşük ki, hiç bir uzvu malum değil. Hiç bir uzvu malum olmasa, eğer şol düşüğün uzvu malum olmasa, ondan sonki gelen kan bilen ol ayalın özü nifaslı bolup bilen ok. Eğer şol düşükten son gelen kanın özü 3 gün devam etse, 3 gün devam eden suratında eğer şol hamiledar bolmazdan aval kemezkem 15 gün pakkezen mosa o suratta olgan hayz kanı bakıla. Eğer fak bolmadık bolsa o suratta olgan istihada kanı bakıla. Hayz, nifas, istihaza bunların özü bir ayal hayzı bolacak olsa, ya bir ayal nifaslı bolacak olsa, ya bir ayal istihadalı bolacak olsa, kanın daşa çıkmaklığı bilen malum bakıla. Şu cihatinden bir çağa doğan bir ayalın özü özünden eğer kan çıkmasa, İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf rahimahumullah bu ikisinin nezdinde ol ayalın özü nifaslı hasap bolunu, nifaslı hasap edileni, şu cihatinden gusül etmeklik zerur değil ve roza haleti olsa rozası batıl bolunup devam etmeli. Meğerem tarih zerur bakılı. Sahibenin nezdinde yani İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed rahimahullah.
Ama İmam Ebu Hanife rahimahullah'ın nezdinde ihtiyatan gusül etmeklik zarur olur. Eğer sendeki kan görüp veladetten son kan gelmese şonda ihtiyat cihatinden İmam Sahibi'nin nezdinde gusül etmek zarur olur. Nifasın müddetinde yani 40 günün özünde farklılık nifasın özünden farklılık ortaya geliyor. Mesela bir ayalın özü veladetten son çağa doğandan son 10 gün kan görse 5 gün pak bolsa son yandan iklap 10 gün kan görse bes ol ayalın özü 25 gün tamamen nifasda hesap bakıyor. 40 günün devamında nifasın köp vaktinin ahiri 40 gün dedik. Ana şol 40 gün devamında bazı gün biraz gün kan görüp biraz gün pak görüp yandan biraz gün kan görse ol gören görmedik hemme günleri nifas hesap bakıyor. Mesela 10 gün kan görse veladetten son 5 gün kan görse 10 gün kan görse pes 5 günden pak bolsa yandan izinden 10 gün kan görse bes tamamen 25 gün hemmesi nifas hesap bakıyor. Eğer bir ayalın özü naçe dana çağı bir garında tevellid etse o suratta nifas şu awalqı veladetten şuru bakıyor. Nifasın vakti awalin tevellidden şuru bakıyor. Bu oldu nifas. Burada istihaza dedik. İstihaza. İstihaza ne demek gelo? İstihaza olgan ki oğlan yatağından gelen ok, ayalların oğlan yatağından gelen ok, belki başka bir damardan gelo, lekin şul beçedanın yolundan, şul oğlan yatağın yolundan gelo. Onun özü iyisiz olmalı. Ana olganın özüne istihaza gani diyor. Ne veladet sebepli veladetin izinden gelo. Ne hayız gani. Belki beçedanın oğlan yataktan değil de başka bir yerden bir dert cihatinden, bir meredlik cihatinden şol oğlan yatağın yolundan gelo. Onun önüne istihaza gani diyor. Hem sen bir yoldan gelo. Hayız gani, nifas gani, istihaza gani ne fark ba? Bunların önünde fark olmalı. Hayızın, nifasın, istihaza ganın önünde hüküm san tahir tapık gelo. Şu cihatinden ikisi ayrılı. İstihaza gan dedik. Bir ayalın öyle. 3 gece öndizden yani 72 saatten kem vaktin önünde hayız varsa, kan varsa. Ya 10 günden ziyade de kan varsa. Ol kan hayız hesap bulunur. Mesela bir ayalın öyle bir gün kan görecek ya 2 gün kan görecek. Ondan sonra pak bol gidecek kan görmen. O surette ol ayalın görün bir günü 2 günü ol istihaza kanı bakıla hayız bolup bilen ok. Nem için hayız bolacak olsa 72 saat mükemmel kan görmesi gerekli bakıla. Ya bir ayalın özü 10 gün, 11 gün, 10 gün, 13 gün kan görse ya 15 gün kan görse bu surette bal ayalın gören kanı ondan ziyadesi ol istihaza kanı bakıla hayız kanı bolup bilen ok. Çünkü hayızın en ahirin vakti 10 gün, 10 günden ziyade ol hayız bolup bilen ok. Şu cihatına istihaza kanı bakıla. Ya bir hamiledar ayal kan görasa olam istihaza kanı bakıla. İstihaza kanı bakıla. Endi istihaza kanın hükmüne rağm bakıla. Ol istihaza kanın hükmü bir adam başka bir uzundan devaman gelip duran kanın hükmünde bakıla. Bir adam devaman burnu kanap dursa ya devamının bir zakımdan irin çıkıp dursa, kan çıkıp dursa
ana şol adam şekillek bolýar. Ol gan çykmaklyk bilen sırf taharet dowlo. Taharet dowlo. We dowam etmekligi bilen ol adam sahibi uzurly adam bolýar. Namazy onuň üçin terk edenok, rozany onuň üçin terk edenok, jema şeriat işini onuň üçin terk edenok. Belki onuň özi eger dowam edip sahibi uzurly bolsa, her namazyň önüne bir taharet edip, ol aýalyň özi her namazda bir taharet edip namaz okuýdy. Rozasyny tutar. Bilen adamsy bilen onuň özi hemmester bolýar, şeriat işini edibilo, onda hiç bir manat ýok. İstihada ganyň hukmy şol bolýar. Ýene bir gyzy ki 9 ýaşa ýetmezden awal gan görse, onuň gany hem istihada gany bolýar. Çünki ol heniz bulug belagata yetmedi. Bulugata yetmeden hayz şuru bolýar. Hayzyň wagty belagata yetenden soň şuru bolýar. Şu zatynyň ol gany hem istihada gany bolýar. İstihada gany aýdyp ötdigi ki ol misli başga bir uzwdan çykan gan şekillek bolýar. Onuň bilen tarat dowlo we onuň dowam etmekligi bilen sahibi uzur bolýar. Uzurly adam hukmamşyl her namazda bir tarat edip namaz okuýdy. Rozasyny tutar. Ramazan aýynda bolsa, ya adamsy bilen hemmester boljak diýse, oňa hiç bir mamaniyet ýok. Bu boldy nifadu istihazanyň bahsi. İnşallah 3-nji bölümde bul hayzli we nifasly aýallaryň özüne nämeler etmeklik durus, şol hayz wagtynda, nifasly wagtynda näme iş etmeli we näme iş etmeli däl, olaryň özüne inşallah bahs ederiz. Bir aýalyň özü hayzly bolsun, ýa nifasly bolsun. Aýal hayzly wagtynda ýa nifasly wagtynda fark edenok. Bular namazyny terk etmeli, namaz okuymaly. Secde-i sahu ýa secde-i tilawat bu işleriňi etmeliler. Roza tutmalylar. Kur'an-ı Kerim okuymalylar. Megerem bir ayeti ki dua şeklinde bolsa, dua şeklinde ayetleri dua niyeti bilen okuyabilirler. Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabennar. Bir ayet. Anamın dua şeklinde okuyabilirler. Ya Kur'an-ı Kerim'in özüne Kur'an-ı Kerim'den bir ayet yazılan bir waragın özüne, bir kağızın özüne ellep el bilen tutabilmezler. Mescidin önüne dahil bolabilmezler. Mescide girmeliler. Hane-i Kâba'nın önüne tavaf etmeliler. Adamsı bilen hemmester şeriat işini etmeliler. Adamsı hayzli ya nifaslı ayağının göbeği bilen diz ortasından hiç bir ortada ferde bolman, hail bolman menfaatlanıp bilmez. Şahvat bolsun ya bolmasın fark eden o menfaatlanmalıdır. Ortada hail bolsa o surette müşkül yok. Ve hayz cihatinden veya nifas cihatinden terk edilen namazın önüne qada getirmeklik zarur değil. Emma Ramazan ayında rozasını hayz cihatinden ya nifas cihatinden qada eden olsa onun qadasını getirmeklik zarur olur. Ne için? Bir ayallar her ayın özünde haddi akal 3 gün 4 gün hayz cihatinden namaz terk etmeli olur. Eger bol ayallar terk eden namazın qadasını getirsin diysek, hayz cihatinden terk eden namazın qadasını getirsin diysek, onda ayalların özüne teklif olacak. Meşakkat olacak. Elhamdülillah biz o sizin dinimiz, dini İslam. İslam dininde hiçbir meşakkat, teklif yok. Allah Tebarek ve Teala insanların özüne götürüp bilmeyecek yükünü yüklenip. Şu cihatinden terk bolan hayz cihatinden yani faz cihatinden terk bolan namazın önüne kaza
zarur däl. Emma roza bir ýylyň içinde bir ay bolup gelýär. Bir aýyň özünde hem eger mükemmel 10 gün hayz gören suratında hayz jihatinden 10 gün rozasyny terk etse bir ýylyň dowamında ol rozanyň kadasyny getirmeklik imkan bol aýalda bar. Şu jihatinden rozanyň özüne kada getirmeklikde hiç bir muşakkat teklif ýok. Şu jihatinden hayz jihatinden terk eden rozasynyň kadasyny getirmeli bolup gelýär. Yani faz jihatinden terk eden rozasynyň kadasyny getirmeli bolup gelýär. Namazyny kadasyny getirmeli. Eger bir aýal nefil roza tutup duran wagtynda ya farz roza Ramazan aýynyň rozasyny tutup duran wagtynda hayzly bolup galasa. Bes ol aýal şol tutan rozasyny hayz jihatinden onuň rozasy batyl bolup gelýär. Lekin başga wagtynda şol hayz jihatinden batyl bolan rozasynyň kadasyny getirmeli bolup gelýär. Eger nefil namaza şuru eden wagtynda şol halat peş bolasa, hayzy bolup galsa, o suratda şol şuru eden namazy ki hayz jihatinden batyl boldy, ol namazyň önüne hem kada getirýär. Emma farz namazyň önüne şuru edenden soň hayzly bolup galasa, o suratda ol farz namazyň özü hayz jihatinden batyl bolup gelýär. Lekin tak bolandan soň ol hayz jihatinden batyl bolan şuru eden farz namazyna kaza zarur däl. Bir aýalyň özü pak bolan halatynda akşam uhlasa, akşam pak hiç gep gurrun ýok, uhlady. Erti oýandy ki kan gelipdir. Bu suratda bul aýalyň hayzynyň wagty oýanyň wagtyndan şuru bolup gelýär. Oýanyň wagtynda kan gelipdir gördümi? Şondan şuru bolup gelýär hayzynyň wagty. Eger bir aýalyň özü hayzly bolup uhlandy, uhlan wagtynda hayzlydy, lekin erti turyp gördü ki tak hiç bir hayz zat ýok, ganman ýok, tak bolan halatynda tursa, o suratda ihtiyadan ol aýalyň özü uhlan wagtyndan takliniň wagty şuru bolup gelýär. Uhlan wagtynda hayzdan tak bolan aýal bolup gelýär. Şu jihatinden eger hoftan namazyň özüni eda etmän ýatan bolsa, şol aýalyň özü hoftan namazyny okaman ýatan bolsa, ya şol aýal uhlan wagtynda hoftan namazyň wagty öten bolsa, ol aýalyň özü hoftan namazynyň kadasyny getirmeli bolup gelýär. Ýani şin itiyadan ýatan wagtynda faq bolan aýal bolup gelýär. Ýatan wagtynda faq bolan aýal ol hoftanyň wagty heniz baqy, şu jihatinden hoftan namaz ol aýalyň üstüne farz bolup gelýär, şu jihatinden onuň kadasyny getirmeli bolup gelýär. Aýallar hayzlı halatında veya nifaslı halatında ýaňa aýdyp ötdük, eger bir ayet ki dua şeklinde bolsa, on dua niýeti bilen okuýabilir. Zikr, Allah'ını zikredebilir. Subhanallah, velhamdülillah, la ilahe illallah, wallahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billah. Bunun şeklek zikirleri etmeklikte hiçbir müşkülat yok. Ya bir ayali ki hayzlı halatında ya nifaslı halatında nahar pişirse, taam tayarlasa, onun pişiren taamından, tayarlan taamından yemeklikte de hiçbir işgal yok. Ya bir hayzlı ayal, nifaslı ayal onun içenden galan su içmeklikte de hiçbir işgal yok. Ya şeriat işin etmezden hem bester bolmasızdan bir tahtı xabın ödünde bile yetmeklikte hem hayzlı nifaslı ayaldan hiçbir işgal yok. Bir ayali ki eniz onun adeti halas bolundal
Lekin qan munqati bolsa, qan gelmeni qoysa. Qan gelmeni qoysa hem onun eden usul etse pak boldum deyip usul etse onun usulüne itibar yok. Şu cahatinden onun adetinin vakti purra bolmazdan avval onun bilen adamsı şeriat işini edip bilen o. Etmelde alı bolkala. Çünkü hali adeti halas bolan o. Adet halas olmasa duvara qanın qaydık gelmeklik imkanı var. Şu cahatinden şeriat işinden saklanmalı bolkala. Ha megrem itiyadan qan munqati bolundan soň aýalyň öz gusl etmeli bolkala. Namaz orasyndan sonra dowam etmeli. Eger bir ayal hayzli veya nifaslı ayalyň önünden köprak wagty ötenmasa, köp wagty ötenmasa, ana ol ayal bilen adamsy cima etmeklikde ya şeriat işini etmeklikde hiçbir işgal yok. Ekser wagt ötenmasa, mesela hayzın köp müddeti 10 gün bolkala, 10 gün ötenmasa, veya nifasın köp müddeti 40 gün bolkala, 40 gün ötenmasa. O suratda şol wagtlar ötenden soň adamsy bilen cima etmekde hiçbir işgal yok, halal bolkala. Meger köp wagty ötmezden awal qan munqati bolsa, ayallaryň gördüren qany munqati bolsa gelmeni goýsa, o suratda sırf qan munqati bolmak bilen şeriat işi halal bolanok. Ta gusl edýänçä ya bir wagt bir namazyň wagtynyň mükemmel ol aýalyň üstünden ötmesizden sırf qan munqati bolandan halal bolanok cima etmeklik. Ha, gusl etse, gusl edenden soň ya mükemmel bir namazyň wagty üstünden ötenden soň o suratda halal bolkala şeriat işini etmek. Eger bir adam ayaly hayzly bolsa, ya nifasly bolsa, hayzdan, nifasdan pak bolmazdan awal şeriat işinden jammersa, cima etse, günahkar bolkala. Eger Huda nahasta hayzli halatında, ya nifasly halatında pul maňa halal deyip cima edasa, şeriat işine edasa, o suratda dinden çıkıp kafir bolkala. Çünkü o suratda cima etmeklik, ol halatda cima etmeklik haram bolkala. Şecaatinden harami halal bilmeklik bu insanı dinden çıkarır. Şecaatinden halal bilip etse ol dinden çıkar. Eğer halal bilip bilmän belki haram bolsa, günahlygyny bilipdi, şonda hemen jammerasa, o suratda günahkar bolkala, tawba istigfar etmeklik zerur bolkala. O bundan başga hem tawba istigfardan başga hem 5 gram ya 5 gramyň ýarysy ki 250 gram mikdarynda tylla sadaka bermeklik ya şonuň kıymatyny sadaka vermeklik ýaşy bolup gelen tawba istigfardan başga şol işin mukabylyna. Hawa bu boldy hayzli we nifasly ayallaryň edibiljek, edibilmejek işler hakynda. İstihadaly ayal ýa-ni aýdyp ötdi ki başga uzurdan gelip duran şekillik o hiç bir mesela dowam etse sahibi uzur adam bolkala, sahibi uzur adamyň hukmy aýny istihadaly ayalyň hukmy bilen bir bolkala. Allah tebarek ve teala her bir eklemede tawfik bersin, şeriat-ı müstakim etsin. Ve her bir halatımızda, her bir işimizde şeriata muvafık amal edip Allah tebarek ve teala'nın raziliğini ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın raziliğini özlemede celbedip Allah tebarek ve teala'nın yaxşı gören bendesinden bolup bilmek her bir eklemede nasip etsin. و آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.